وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وثن اتيان تبليغن üçün kirey ve moz istemiyan. Bu Kur'an değildir meger tamamı alem cihana nasihattir. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. O köplerçe nişanlar ve alamatlar bardır. Asmanlarda ve yerde. Şolar şol ayetlerini ve nişanlarını müşahede edip görýärler. O şolar nişanlarga teveccüh etmezler. O şonda fikir etmezler. O şondan yüze vurarlar. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. Olaryň köpsi Hudaýa iman getirmezler. Meger Hudaýa şerik karar verirler. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. Aya kafirler amanda boldularmy? Şolara Hudaýyň azabyndan bir afet ýetişmeginden ýa-da kıyamatyň birden gelmeginden oşolar bilmeýän o bihabar hallaryna. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Sen ey Muhammed ayt, şu meniň ýolumdyr. Men Huda tarafyna roşan deliller bilen çagyrýaryn. O maňa taby bolanlar da çagyrar. O päkdir Allah tebarak we taala, o men müşriklerden däldir. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. O biz iyi vermedik senden awval meger erkek adamları iyi verdik ki biz şolara vahy etdik şäherleriň ählinden. Aya kafirler ýeriň ýüzünde seyretmeýärlermi? Pes seyretsinler we görsünler özleriniň ozalky kafirleriň agybetleri näme bolupdyr. We tahqiq ahiret öýi ba taqwa we perhizkar adamlara ýaxşyrakdyr. Aya akla edip fikretmeýärmi? حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. Kafirlara yılın gelip geçip durmagy magrur etmesin. Geçen kafirlara da möhlet berildi. Ta wagty ki peýgamberler maýus boldular we güman etdiler ki şolara yalandan wada berilipdir diýip. Şonda rasullara biziň nusratymyz geldi we nejat berildi biziň halan adamlarymyza, ýani enbiýalara we enbiýalara taby bolanlara we biziň azabymyzy mujrimlerden gaýtarylmaz. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Tahqiq enbiýalaryň gyssalarına we habarlaryna aqıl adamlar üçün ibratlar bardır. Bu Qur'an yalandan yasalan söz değildir. Walakin özünden olak bar kitaplary tasdiq etýändir we bayan qilýändir diniň emrlerinden her bir zady. Ve hidayettir ve rahmettir müminlere.